Süleýman Tursunbaýew. Çempionlaryň çempiony şu oglanjygyň 14 ýaşyndaky oglanjygyň şehit bolan oglanjygyň heýkelini biz şu şeýle şekillendirdik. Türkmenistanyň eziz adamlary şu ýerde biziň çagalarymyzyň zehinlerini, çagalarymyzyň isleglerini indi biz mundan beýläk hossarlarymyz hossarlary bolup şoňkalyk ýalňyşlyklary ýa şol çagalaryň pidalaryny gaýtalan gaýtalanmazlygy üçin biz aýaga galmaly. Şu ýerde gynandyryjy zat şol Süleýman jigimiziň ene-atasyna baş saglygyny diläp, oňa şolar şular ýaly gahryman çagany dünýä indirip, gynansak-da, şular ýaly ýaşynyň gysga bolmagyny Biz tüýs ýüregimizden gynanyp, şony hormatlap, mundan beýläk şonuň ýadygärligine, onuň gaýduwsyzlygyna, onuň batyrlygyna, onuň biz üçin goýan nusgasyny mundan beýläk öçmejek, ýüregimizde öçmejek yz galdyrdy. Şonuň üçin biz nirde-de bolsak, daşary ýurtlarda-da bolsak şunuň edermenligini ýatlap, şuňa bir heýkel dikmek, şonuň ýadygärligini mundan beýläk Türkmenistanyň mundan soň Türkmenistanyň her bir ýerinde, her bir künjeklerinde, çäklerinde şu Süleýman jigimiziň heýkelini goýmak baradaky teklibi öňe sürýäris biz. Ol hökümet binalarynyň öňünde, çagalar, ýetginjekler köşkleriniň öňünde onuň edermenligini biz hemişe ýatlap durmaly. Watançylyk terbiýesinde biziň gelejekki çagalarymyza-da ündäp terbiýäni berip durmaly. Şonuň üçin biz ýerli-ýerden sungat işgärleriniň hemmesi, hemme görnüşleri, saz sazandalar, kino ugrunda heýkeltaraşlar, şekillendiriş sungatyndaky sungat işgärleri şu halkyň içindäki bolýan hadysalary beýan etmeli biz sungat eserlerimizde. Halkyň gynanjy bilen gynanyp, halkyň begenji bilen begenip bilýän sungat işgärleri bolmaly biz. Ol köşkdäki ol köşküň buýrugy bilen ýa olaryň köşküň zyýanly pikirinde ýa bir haram pikirdäki bolan adamlaryň hökümi bilen olaryň aýdan zatlary bilen olaryň buýrugy bilen eser döretmeli däl-de, ýatdan çykmajak halkyň içinden bolýan hadysalara görä eserler döretmeli. Ýagny ol eserler biziň öçmejek hakydamyzda, ýadymyzda ömürbaky galýar. Şonuň üçin biziň şu Süleýman jigimiz Türkmenistanyň adalatlygy üçin täze Türkmenistanyň erkinligi, adalatlygy hemme taraplaýyn ol simwol bolup durdy. Şol käbir çempionlaryň başarmajak edermenligini başardy. Şoňa biz hemişe hormat goýup ýaşamaly biz. Oňa hormat goýdugymyz biziň şu Süleýman jigimiziň ene-atasyna, hossarlaryna hormat goýdugymyz bolýar. Oňa hormat goýdugymyz, Süleýman jigimize hormat goýdugymyz biziň öz çagalarymyzyň isleg-arzuwlaryna, gelejekki dünýä standartlarynda, dünýä daşary döwletler bilen aragatnaşykda bolup, öz zehinlerini ýaryşdyryp bilýän çagalarymyzyň isleglerine hormat goýdugymyz bolýar. Şu şekilde görşümiz ýaly biz ýaňky Süleýman jigimiziň özüniň arzuwy bolupdyr. Biziň baýdagymyzy, turamyzy, tugumyzy bütin dünýä çykararyn, bütin dünýäde men baýdagyny galdyryp, watanymyza gelip, watanymyzdaky hökümet işgärlerinden, hökümet baştutanyndan men minnetdarlyk sözlerini eşiderin diýen arzuw edipdir şo çaga. Ýöne şu biziň käbir haramzada şol haýwan şekili, haýwan gylykly nebse giden şeýtanyň nebsine şeýtanyň şeýine giden adamlar özleriniň nejis ýa faşistden hem beter hereketleri bilen biziň çagalarymyzy şeýdip ýok edip gelýär. Şol biderek zatlara indi mundan beýläk rugsat bermän, göz ýumman indi aýaga galyp çagalarymyzyň bagtyýar ýaşamagy üçin hereket edeliň eziz adamlar.